Kış faslyny howpsuz geçirmek üçin bir näçe maslahatlar. Başardygyňdan bu tutan ýollardan ýöremejek bolmaly. Egerde biýalaş doňok ýerlerden ýöremeli bolaýyn ýagdaýynda gysga adım bilen ýöremeli. Deňaramlygy saklamak üçin eller jüýden daşarda tutmaly. Eger mümkin bolsa, ýoluň gyrasyndaky zatlardan, ýagny haýat, bag, tutawaş tutunyp geçmeli. Buda taýyp ýyklanyny alyp boljak agyr şiketleriň arasynda süňkleriň birleşme nokady, ýagny diz, tirsek, egin, guýruk goňurgy we kelläniň ýere degmegi netijesinde geçirilen beýin çaýkanmasyny sanap bolar. Gyşyň güneşli günlerini arlanmaly, galyň giyinmäge dowam etmeli. Şapka giymek kelläni meningit keselinden goraýar. Gyşda aýaklary aýap saklamaly, aýaklardan sowuk geçmezýäli, galyň jorap we aýakkap giýmeli. Aýakkap hem sowuga çydamly, hem de doňok ýerlerde tiýipmeýän häsiýetde bolmaly. Güýçli doňoklukda kanallaryň, ýaplaryň, derýalaryň ýüzünde emele gelen buzyň üstünden geçmeliler. Buzyň aşagynda akym dowam etýän bolup biler. Buz jaýrylyp, suwuň içine gaçan akym bilen hereket edip giden adamyň halas bolmagy ören kyn. Hakke ýaly buzak sportlar bilen diňe degişli sport desgalarynda meşgullanmaly. Gyş faslyna nähili limitlenmeli. Sowuk howada virusly kesellere garşy taýýarlykly bolmaly. Asgyrma, burnakma, üskürme dümegiň alamatlary bolup biler. Dümegli wagtykän hereket etmän diýinç almaly we köp mukdarda suw içmeli. Gyşda C vitamini köp almaly. Muny limonly çaý bilen alyp bolar. Emma limony ören gyzgyn çaýa goýulan halatynda vitaminler güýjüni ýitirýär. Üskülewik bolan bu çaýa bal hem goşup bilersiňiz. Gyşy sagdyn geçirmek üçin wagtly-wagtyna iýip içip durmaly. Bakça we miwe önümlerini hem köp sarp etmeli. Turup, kelem, käşir, şugunlur ýaly bakça önümleri esas saglyk çeşmesidir. Gyşda ýola çykanyňyzda gitsek ugurlaňyzy öňünden meýilleşdiriň. Ýanyňyzda ätiýaşdan suw, bir döwüm çörek alyň. Gyşda energiýa köp sarp edilýär. Ulaňyzy sowuk howa şertlerine görä taýýarlaň. Suw doňmaz ýaly antifriz guýmaly. Tekerler gyşky şertlere görä bolmaly. Garaňky düşende gar we ýagyşly howada piýada geçergilerden geçeniňizde el çyrasy ýa-da telefonuňyzyň çyralaryny ýakyp size tarap gelýän ulak sürüjilerini görkezip geçiň. Ýangyn howpsuzlygy düzgünlerini hemişe berja ediň. Ýangyn howpunyň öňüni almak üçin elektrik gazdyrjylar we gaz pliteleri ýaly öý hojalyk enjamlaryny degişli edaralaryň tawşyrygy esasynda we kadalara laýyk ulanmaly. Ýangyn ýagdaý dörände 01 gaz bilen baglanjykly mesele dörände 04 telefon belgilerini jaň etmeli.